Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Hormatly eziz doganlar, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah tebarek we taala hemmämiziň okan namazlarymyzy we tutan aradalarymyzy we bütin edýän tagat ybadatlarymyzy öz keremli dergahynda kabul edip din dünýämizi abat eýlesin. We Allah tebarek we taala öz karamly keremli dergahynda biziň dilek dogalarymyzy kabul edip Allah özüniň Hafiz adynyň hormatyna Bütin dünýädäki musulmanlary we bütin dünýädäki musulman ülkeleri, esasan-da öz Türkmenistan ata Watanymyzy we bütin türkmen halkymyzy, musulman doganlarymyzy, ilimizi, günümizi, ýurdumyzy, padyşamyzy, bütin türkmen halkyny Hafyz adynyň hormatyna bela-beter howp-hatarlardan özi mahfuz eýlesin we Allatagala Salam adynyň hormatyna salamatlyga ýetirsin. Allah tebarek we taala Razzak ady bilen rysgal döwletimizi bol etsin, Wehhab ady bilen jomartlygyny seçilip eçilip bize rysgal döwletimizi bol etsin we Allah tebarek we taala Alim adynyň hormatyna ylmymyzy bizlere ylym berip amal edilýän ylymlara ata eýlesin. Allah tebarek we taala özüniň 1001 adynyň hormatyna näme maksat myratlarymyz bar bolsa Allah maksat myratlarymyzy bersin. Eziz doganlar, indi birinji okajagymyz Ýa Resul, Ýa Resul, işfa'na ýewmen nuşur. Eý Allanyň Resuly, eý Allanyň Resuly, kyýamatyň agyr gününde adamlaryň seçiljek gününde, ýagny jennetileriň jennete, kafirleriň-de dowzaha seçiljek gününde sen Allanyň izni bilen, Allanyň rugsady bilen sen bize şefagat et diýip ýalbarýarys. Allah Tagala Kurany Kerimde hemmämiz bäş wagt namazyň soňunda okaýandyrys Aýatul Kürsi. Şu Aýatul Kürsüde aýdýar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Men zellezi ýeşfa'u indehu illa biiznih. Kyýamatyň magşar meýdanynda Allanyň huzur manawysynda kim bardyr Alladan birugsat birek-birege şefagat edip, birek-birege kömek edip biljek kim bardyr? Hiç kim ýokdur, illa biiznihi megerem Allanyň rugsady bilen şefagat etmek bardyr diýýär. Kyýamat gününde Alla rugsat bermese, hiç kim birek-birege kömek edip biljek däl. Şol kyýamatyň agrynda bütin adamlar Adam atanyň huzuryna barjak, ýalbarjaklar, bizi şu magşar meýdanynyň kynçylygyndan halas eýle diýip. Adam ata men Hudaýyň ýanynda dileg etmäne ýagdaýym ýok, çünki Hudaýyň etme diýen işini edip jennetden kowuldym. Siz baryň Nuh pygambaryň ýanyna, Nuh pygambar ol pygambaryň ýanyna, ol pygambar ol pygambar garaz, Hemme pygamberleriň netijede salgy beren pygamberi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam boljak. Şol günde Pygamberimiz aleýhissalam özi bir seždä gidip, seždä gidip kellesini ýerde goýjak. Şu ýerde goýan wagtynda Allaha men bir hamdy-senalar aýdaryn, Allany şeýle bir öwgüli sözler bilen bir öwerin, şol meň öwgüli sözlerimiň berekedinden Allah joşa gelip, Ýa Muhammet irfa ra'seke kelläňi galdyr, Sel tugta dile dilänimi bereýin işfag tüşeffag Ummatyňa şefagat et kömek et kömegiňi kabul edeýin diýip aýdar. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Alladan diläp eý bary Hudaýa bütin pygamberlere ýagny 55 forum adam birek birege kömek etjek şolarga baryna şefagat etmegiň rugsadyny ber diýip Allah tebarek we taaladan dilejek. Şonda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kellesini ýerden galdyryp, şefagat edip, ummatyna şefagat edip başlajak. Ynha, şol şefagat eden günüňde, Ýa Resulallah, sen-de bizi ýatdan çykarma, bize-de şefagat et diýip ýalbarýarys. Yzyndan, Allanyň salamy saňa bolsun, eý, pygamberleriň iňki owadany! Salam sözi näme? Essalam sözi, Eý, bary Hudaýa, Iki dünýäniň muşakgatlygyndan, iki dünýäniň problemasyndan, iki dünýäniň kynçylygyndan, iki dünýäniň ezýetinden pygambarymyzy sakla. Ýagny Allanyň iki dünýäde seni gorap saklamagy, ezýetden, kynçylykdan, problemadan, müşkilden gorap saklamagy saňa bolsun, eý Allanyň Resuly diýýär. Indi pygambarymyza biz salam bersek, Pygambarymyz sallallahu aleýhi wesellemiň birje ummatynyň biri dowzaha gitse, Pygamberimiziň ýüregi huzur tapjak däl. Netijede Allanyň salamy saňa bolsun diýsek, eý baryk, eý Allanyň Resuly, Allatagala seni kyýamatyň magşar meýdanynda gynandyrmasyn, hemme ummatyny sag-salamat. Dowzahdan halas edip jennete geçirmeklik nesip etsin diýip diledigimiz bolýar. Şu berýän salamlarymyzyň Işary manasynyň içinde ýene netijede özümizi dilemek bar. Allanyň salamy saňa bolsun eý pygambarlaň gözeli, Allanyň salamy saňa bolsun eý takwalaryň takwaragy, Allanyň salamy saňa bolsun eý päkleriň pägirägi, Allanyň salamy saňa bolsun eý dostlaryň dosturagy. Allanyň salamy saňa bolsun asmanyň Rabby tarapyndan Allanyň salamy saňa bolsun yzy tükenmez daýymy salamlar saňa bolsun Allanyň salamy saňa bolsun eý Ahmet atly meniň söýgüli pygambarym Allanyň salamy saňa bolsun Taha atly ýürekleriň tebibi bolan pygambar Allanyň salamy saňa bolsun Ahmet atly arşda ady Ahmet ýerde Muhammet bolan pygambar Allanyň salamy saňa bolsun Taha atly özüne azamat şerafet sylag hormat berlen pygambar Allanyň salamy saňa bolsun eý ummatynyň gaçybatalgasy, baryp sygynýan gowagy bolan we ummatynyň maksat-myrady bolan pygambar. Ýa Kehfä we maksady, Kehfä diýdigi eý gowak. Gowak diýmek bir dagda bolýar. Adam gyşyna sowukdan we ýyrtyjy haýwanlardan gaçanda awçy adamlar baryp gowaga sygynýan eken. Indi şu taýda Mirza Muhammet Ali diýen şu möwlüdi ýazan alym pygambarymyzy bir gowaga meňzedýär. Nämede? Gowak diýilýän zada awçy ýyrtyjy haýwandan gaçyp gowaga sygynyşy ýaly, ummaty-da gaçybatalgasy, gaçyp sygynýan ýeri kim? Pygambary. Başagaýlanyna çagyrýan ynsany pygambarymyz bolany üçin pygambarymyzy bir gowaga meňzedýär. Ine Allanyň salamy saňa bolsun eý ummatynyň gowagy we meň maksadym bolan pygambar, Allanyň salamy saňa bolsun eý owadanlykda ýeke-täk bolan pygambar. Allanyň salamy saňa bolsun eý ummatynyň günälerini öçürýän pygambar, Allanyň salamy saňa bolsun eý gaýgy-gam-gussalary Çözýän, açýan pygambar. Allanyň salamy saňa bolsun, eý adamlaryň iňki haýyrlysy bolan pygambar. Allanyň salamy saňa bolsun, eý on dördi gijäniň aýy ýaly pygambar. Indi näme üçin pygambarymyza on dördi gijäň aýy diýýär? On dördi gijäniň aýy ýer ýüzüne ýagtylyk seçýär. Pygambarymyz aleýhissalam hem ýer ýüzündäki mu'minleriň kalbyna iman nuruny seçenligi üçin on dördi gijäniň aýy diýýär. Allanyň salamy saňa bolsun, eý garaňkylygy aýdyňladan pygambar. Bu garaňkylyk diýligi gijäň garaňkylygy däl, käfirligiň, müşrikligiň, nadanlygyň, jahylyýet döwrüniň garaňkylygyny iman nury bilen aýdyňladanlygy üçin, eý, nadanlyk, käfirlik döwrüniň garaňkylygyny aýdyňladan pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun! Allanyň salamy saňa bolsun, eý, isleg, maksat-myratlaryň barysy bolan pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun, eý, mugjyzalaryň eýesi bolan pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun, eý adamlary dogry ýola gönükdiriji ulama, öwlüýalaryň ussady bolan pygamber. Indi hädiýel hüdät diýdigi, hüdät adamlary dogry ýola gönükdirijiler. Olaram kimler? Öwlüýalar we ulamalar. A ulamalary we öwlüýalary dogry ýola gönükdiren kim? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Indi netijede, eý, adamlary dogry ýola gönükdirijileriň gönükdirijisi bolan pygamber! Allanyň salamy saňa bolsun, eý, günäkär ummatynyň ätiýaçlygy bolan pygamber! Ýa zuhral usaty, usat, asylar, günäkärler, zuhr diýmek ätiýaçlyk. Kyýamatyň agyr gününe görä bir adam pahyr durmuşda, ýaşaýyşda birneme puluny aýratyn goýýar, birden bir ätiýaçlygy üçin bolnisa bolsa ýa bir Toý bolsa, ýas bolsa şu pul gerek bolar diýip. Ätiýaçlyk üçin basylyp goýlan zada ätiýaçlyk diýilýär, zapas diýilýär. Eý, ummatynyň, günäkär ummatyň ätiýaçlygy bolan pygamber! Allanyň salamy saňa bolsun, eý, sypatlary gözel bolan pygamber! Allanyň salamy saňa bolsun, eý, jomartlygyň eýesi bolan pygamber! Allanyň salamy saňa bolsun, eý, mähribançylygyň Zynaty bolan pygamber. Allanyň salamy saňa bolsun, eý adamlary üstünlige çagyran pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun, eý daňyň nury ýaly älem-jahana iman nuruny seçen pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun, eý üstünligi Direlden pygambar. Iman, yslam, medeniýet, adama adamkärçiligi öwreden kim? Pygamberimiz aleýhissalam dälmi? Ol araplaryň döwründe şeýle bir nadanlyk döwür boldy, hatda araplar nadanlygyndan ýaňa çagalary bolsa, gyz bolsa diriligine äkidip gabyrda gömdüler. Näme üçin? Şu gelejekde meniň aryma, namysyma degdirer. Namysymy depeleder diýip, diri çagalaryny äkidip näme etdiler? Ýerde gömdüler. We tagtadan, daşdan bejerilen butlara şu Hudaý diýip bizi bela-beter howp-hatardan gorar diýip şoňa çokundylar we şoňa ybadat etdiler. Ynha, şular ýaly nadan bir millete gelip yslamy medeniýeti, Hudaýy tanadyp we dünýäde nähili durmuşda ýaşamalydygyny, dünýe we ahyretde bagt nämedigini, üstünlik nämedigini öwreden, direlden kim boldy? Pygamberimiz boldy. Şonuň üçin Ýa haýýel felahi, eý, üstünligi direlden pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun! Eý, gowulygyň düýbi, asly, rükni bolan pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun! Eý, öwgüleri Edermenligi beýik bolan pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun, eý ätiýaçlygyň deňizi bolan pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun, eý Aksa mesjidinde Arşy Aglaýa çykyp barýarka, bütin pygamberleriň öňünde Jebraýyl aleýhissalam tarapyndan öňe geçde bütin pygambere ymam bol diýip öňe geçirilen pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun kyýamat magşar meýdanynda şefagat edeninde ummatyna şefagat kömek eden wagtynda we bütin 55 dürli adamlara şefagat etmäniň Allah Taala tarapyndan rugsadyny berilen wagtynda şefagaty kabul edilnen pygambar. Şefagat edenini näme haýry kabul etmese Allah. Kyýamatda her kimem birek-birege kömek etjek, ýöne Allah Tagala her kimiň kömegini kabul etmeýär ahyryn. Eý Allah Tagala tarapyndan şefagaty kabul edilnen pygamber Allanyň salamy saňa bolsun. Allanyň salamy bulutlar bilen başyna saýa salynan pygambere bolsun. Pygamberimiziň hemişe başynda näme bardy? Ak bulut saýa salardy. Sofallaýar işan aýdýar, Sahabul abyad erdi başyda çetir. Ýagny ak bulut başynda saýawan boldy diýýär. Ynha, başyna ak bulut saýawan edilinen pygamber Allanyň salamy saňa bolsun. Allanyň salamy keramet täji geýdirilen pygambere bolsun. Keramet täji nämedir? Lewläke lewläke lema halaktul efläke diýen sylagly täç. Eger seni ýaratmasadym, eger seni ýaratmasadym, Onda 18 müň älemni hiç bir barlygy ýaratmazdym diýdi Allah Taala. Näme üçin beý diýýär? Çünki Pygamberimiz Aleýhissalamy Allah ýaratmasady, ýedi gat asman, ýedi gat ýeri, dünýe we ahyreti, jenneti, dowzahy, bütin kainaty, bütin barlygy ýaratmagynda mana bolmazdy. Çünki Pygamberimiz Aleýhissalam bolmasady, bütin barlyklary ýaradan ýagdaýynda bu bütin barlyklaryň ýeke-täk Allanyň sungatydygyny, bu barlyklar Allany tanymak üçin ýaradylnanlygyny bize öwreden ynsan, bize öwreden zat boljak däldi. Pygamberimiz aleýhissalamy Alla ýaratdy we bütin kainaty-da ýaratdy. Bütin kainaty, bütin barlyklaryň Allanyň sungatydygyny, şu barlyklaryň bary Allaha degişlidigini, Allah şu zatlary özüne gulluk etdirmek üçin ýaradanlygyny, özüni tanytmak üçin ýaradanlygyny, dünýe we ahyreti Allah ýaradanlygyny we iki dünýäde-de biziň eýämiziň Allah Allahdygyny we biziň şoňa gulluk etmekligi gerekdigini bize öwreden kim? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Pygamberimiz bolmasa bu zatlary ýaratmakda Allah Taala tarapyndan mana bolmazdy. Şonuň üçin Allah Taala aýdýar näme? Lewlake lewlake lema halaktul eflak. Seni ýaratmasadym, seni ýaratmasadym 18 müň älemni ýaratmazdym diýdi. Sofallaýar işan näme diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme? Durudi biadet hädi dinga, adamlary dogry ýola gönükdiriji pygambara Allanyň sansyz salawatlary bolsun, Rasulur rahmeten lil aleminga, alemlere rahmet üçin iberilen pygambara Allanyň rahmeti bolsun, Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi, Allanyň dostudyr ol, özem Kureýş diýen taýpasyndan saýlanyp seçilip alnan pygambardyr, mydam ummat üçin talh erdi aýşi, Elmydama ummaty üçin ajy durmuşda, kyn durmuşda ýaşady diýýär. Ondan ol Hudaý Tebärek we Taalanyň ýanynda gaty beýik bir pygambardyr. Oňa näme, delilimiz näme? Delili ol geýdi täji löwläk diýýär-de, löwläke diýen täji geýdi diýýär. Ýagny seni ýaratmasadym, seni ýaratmasadym, 18 müň älemni ýaratmazdym diýen öwgüli. täji geýtdi. Täç diýdigi bu taýda başyna geýdirilýän gyzyl-kümüşden däl. Ýöne şu öwgini Allah tebärek we taala şoňa geýdirdi. Indi şu taýda-da keramat, hormat, sylag täji özüne geýdirilen pygamber Allanyň salamy bolsun. Allanyň salamy bolsun Tihama ülkesinden saýlanylan pygambere. Ozal şo Mekge-Medinäň ady Tihame, ýagny Tihame welaýaty. Şo Tihameden saýlanyp seçilen Tihamäniň iň päk ynsany bolan pygamber Allanyň salamy bolsun, Allanyň salamy bolsun salamatlyk bilen buşlanan pygambere. Ozal pygamberimiz aleýhissalatu wesselamy müşriklerden goramak üçin ýörite gapdalynda birnäçe Neme, goragçysy bolýan eken. Soňra Allah Tagala Wallahu ýa'simuke minen nas, Allah seni adamlardan, müşriklerden indi goraýar diýen aýat gelen dessine Pygamberimiz aleýhissalam goragçylaryna indi gideweriň, meni Allah özi gorar diýip aýdan. Ine, salamatlyk bilen buşlanan Pygamber Allanyň salamy bolsun. Esselamu ala Muhammedinir Rasuli, Allanyň Resuly bolan Muhammede Allanyň selamy bolsun. Esselamu alen nebi ebil betuli, betul diýmek ybadata kesilen. Bu hezreti A neme Fatymanyň ady, lakaby. Hezreti Fatma enemiz öz durmuşyny, haýatyny ybadata berýär. Dünýewi işlerden el çekip, bütin durmuşyny gije-gündiz ybadata berenligi üçin, eý özüni ybadata kesen, özüni ybadata bagyşlan Fatymanyň kakasy bolan Muhammet pygambara Allanyň salamy bolsun. Allanyň salamy eý Rasulullah, seniň halyfaň bolan halyfalaryňa bolsun, ol halyfalaryň birinjisi Mubidil jähidine, inkärçileri, mürtetleri heläk eden Abu Bekre. Pygamberimiz aleýhissalam dünýäden gaýdandan soňra bir nowy kapyrlar neme musulmanlaryň arasynda şow-şow düşýär, Museýlemetibni Kezzap diýen bir neme-de Ýalandan men pygamber diýip birnäçe musulmanlary mürted edip başlaýar. Ýagny yslamdan ýene küfre tarap çekip başlaýar. Şol wagtda birnäçe adamlar käfir bolup başlan wagtynda Abu Bekir goluny çyzgap, bilini guşap, yslam üçin göreşip, şu mürtetleri ýok edip, heläk edenligi üçin, Eý, inkärçileri heläk eden Abu Bekire Allanyň salamy bolsun! We keza Umara weliýis salyhine, salyhlaryň, takwalaryň başy bolan, eýesi bolan hezreti Omara-da Allanyň salamy bolsun. We zin-nureýni ra'sin nasikine, ybadat edýänleriň baştutany bolan, pygambarymyzyň iki gözdidesi bolan, iki gyzynyň äri bolan hezreti Omara-da Allanyň salamy bolsun. Ke, Osmana, Kezâke Aliýinis-sâmi ýakînâ, Imany beýik bolan hezreti Ala-da Allanyň salamy bolsun. Imany beýik diýdi. Näme beýleki sahabalaryň imany beýik dälmi näme? Elbetde olaňky-da beýik. Hatda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, Abu Bekir Syddyk razyýallahu anhunyň imany ýaly iman ummatynda tapylmaz diýdi. Hezreti Abu Bekr Syddygyň imanyny tereziň bir tarabynda goýulsa, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň döwründen tä kyýamata çenli geljek ummatyň imanyny bir tarapda goýulsa Abu Bekriki agyr geler diýdi. Olaň imany ýaly iman bu döwürde ýok. Ýöne näme üçin şu taýda Hezreti Ali razyýallahu anhunyň imanyna imany beýik bolan Hezreti Ala Allanyň salamy bolsun diýýär. Hezreti Ali kerremallahu wejhe çagalygyndan yslamyýete girdi, çagalygyndan iman getirdi. Hezreti Ali ömründe buta ybadat etmedik. Ol buta ybadat etmänligi sebäpli, çagalygyndan Allah ýoluna girenligi sebäpli imany beýik diýip aýdylýar. Çagalykda imany birinji getiren, yslama birinji giren ynsan Hezreti Aly, aýallaryň içinde birinji imana gelen Hezreti Hatije enemiz we adamlaryň içinde birinji imana gelen Hezreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anh. Hezreti Aly kerramallahu wejhe imana ýaşlygynda gireni üçin imany beýik Alyga Allanyň salamy bolsun diýilýär. Hezreti Aly aýdylanda her wagt Hezreti Alyň ady tutulsa kerramallahu wejhehu diýilýär. Allah onuň ýüzüni sylagly etdi diýilýär. Emma beýleki haýsy bir sahabaň ady tutulsa razyýallahu taala an diýilýär. Razyýallahu taala an diýdigi Allah ondan razy bolsun diýen manany aňladýar. Asly razy bolsun-da däl, Allah ondan razy boldy, haçan? Öten zamanda. Ulamalar Allah ondan razy bolsun diýlen sözi. Öten zamanda razy boldy diýlen söz bilen getirýärler, näme hoşniýet gowy niýet edip. Göýä şondan razy bolan ýaly edip gürrüň berip, Allah ondan razy boldy diýlen sözi ulanýarlar. Maksatlary Allah şondan razy bolar diýen umyt bilen Allah ondan razy boldy diýýärler. Ýöne mana berende Allah ondan razy bolsun diýmek. Hemme sahaba Allah ondan razy bolsun diýen dileg edilýär. Emma Hezreti Ala gezek galanda Kerramallahu wejhehu Allah onuň ýüzüni sylagly etdi we sylagly etsin diýilýär. Näme üçin Hezreti Ala muny aýdylýar? Hezreti Alyň ýüzüniň sylagly bolmagynyň iki sebäbi bar. Bir-ä Hezreti Aly hiç haçan buta sežde etmändir. Şonuň üçin Hezreti Alyň ýüzi sylagly. Ýaşlygyndan imana geldi diýdi-ä. Bir-de Hezreti Aly ömründe ne özüniň, ne-de kesekiň owratyny görmändir. Hezreti Aly razyýallahu anh ejeden bolup dünýäden gaýdýança öz uýat endamyny görmedik. Hatda maşgalasynyň-da uýat owrat endamyny görmedik. Başga adamlaryň owratyny görmänligi üçin Kerramallahu wejhehu Allah onuň ýüzüni sylagly etdi diýip aýdylýar. We älike kullihim wettabiine, Eý Allanyň Resuly, Allanyň salamy seniň içeri maşgalalaryň ählisine bolsun. Pygamberimiziň içeri maşgalasy kimdir? Pygamberimiziň äli iki manada gelýär. Äl diýmek bir pygamberimiziň nesline aýdylýar. Hojalara, seýitlere. Bir-de pygamberimiziň başga bir hadysynda äli kullu men ittaka. Meniň älim, meniň içeri maşgalam her bir takwa ynsanlardyr, takwa ummatymdyr diýip aýtdy. Inşallah biz takwalyk etsek, biz-de pygamberimiziň näme, içeri maşgalasyndan hasap edilýän ekenimiz. Ine şu taýda we älike kullihim seniň içeri maşgalaň bolan bütin takwa ummatlaryň we hakyky öz nesliňe-de Allanyň salamy bolsun. We tabiine we seniň içeri maşgalalaryňa boýun bolanlara, ýagny şolaryň ýoly bilen ýöränlere Allanyň salamy bolsun. Allanyň salamy seniň ähli sahabalaryňa bolsun we sahabalaryň yzyna düşenler we sahabalaň yzyna düşenleriň yzyna düşenlere-de Allanyň salamy bolsun, ýagny Ummatyň baryna Allanyň salamy bolsun, iki dünýäniň muşakgatyndan halas etmegi bolsun diýip inşallah şu dilegi edýäs. Bilelikde hemmäňiz Ämin diýip durarsyňyz. Bismillahirrahmanirrahim. Ýa Rasul, ýa Rasul, ýa Rasul. 33 gradus, haýwanyň diriligi 66, ynsanyň diriligi 100 gradus diýeli. Emma hakyky dirilik müň gradus bolmaly, o-da jennetde bolmaly, ahyretde bolmaly. Indi, ýaňy aýtdyk, ölüm diýmek, ýokluk däldir, ýok etmek däldir, kül bolup gitmek däldir, sönüp gitmek däldir diýdik. Eýse näme, ýigrimi-otuz ýyl mundan ozal gömen ölülerimiziň eti, gany, süňki, saçy ýere nemedip, süňki dagam pytrap kül bolup gidipdir-ä. Menem kül bolmak däl diýip otyryn. A nädip düşünmeli? Ýok, men ýaňy aýtdym. Biziň görer gözümiz surat görýär, hakykat görmeýär diýdim. Biziň görer gözümiz bilen bakanda o taýda dogrudanam süňkler, saňaklar, etler, ganlar topraga siňip kül bolup gitdi. Emma şonuň topraga siňip kül bolup gitmegi çüýremek, ýok bolmak däl-de, beter güýç gazanmak eken. O nähili? Meselem, ynha ösümlik, sogan ýa kelem haýsy bir ösümlik, şunda 33 gradus, meselem, 33 derejede dirilik bar diýeli. Ynha şuny bir goýun ýa-da bir geçi ýa-da bir adam iýse, şu iýen ösümligi şu haýwanyň aşgazanynda ereýär, Pytraýar, kül bolýar. Bir mukdary et, bir mukdary gan, bir mukdary süňk, bir mukdary saç, bir mukdary damar we bir mukdary-da nejasat bolup çykýar. Bir. Ondan şuny iýen haýwany-da biz öldürip, oň etini-de biz iýsek, ýaňky iýen etimiziňem bir mukdary et, gan, süňk, damar we şuňa meňzeş bir mukdary-da nejasat bolýar. Indi bir adam diýse, Indi bak, biziň gören zadymyz nämedir diýdik? Suratdyr. Indi görer göze suratynda şu ot goýnuň aşgazanynda pytrap kül bolup gitdi. Ýaňky goýun-da öldürilip, eti bişirilip iýlenden soň adamyň aşgazanynda pytrap kül bolup gitdi. Bu. Görer gözümizdäki surat şuny aňladýar. Emma hakykat beýle däl. Hakykatda ýaňky goýun şu oty iýmek bilen, ýaňky ot özüniň 33 derejedäki diriligini 66 derejedäki dirilige çalyşdy diýip düşünmeli. Çünki şuny iýenden soňra ýaňky şunuň bir mukdary et, gan, süňk, damar boldy dälmi? Onda netiz öçürseňiz-ä şu telefony. Onda näme boldy? Şu ösümligiň 33 gradusdaky diriligi 66 gradusdaky dirilige çalşyldy. Çünki şundan emele gelen bir mukdary et, gan, süňk boldy dälmi? 66 gradusa çalyşdymy, çalşylmadymy? Çalyşyldy. Indi o goýuny ýa o geçini-de halal mübärek haýwanlary-da ynsan ogly damagyny çalyp iýse, görer göze şoň eti aşgazanyň, adamyň aşgazanynda pytrady, emma hakykatda onuň eti iýen etimiz bir mukdary et, gan, süňk, damar boldy bizde, bir mukdarym nejasat bolup gitdi, hapasy gitdi, arassasy-da 66 graduslyk diriligini 100 gradusa çalyşdy. Şuňa düşündiňizmi, düşünmediňizmi? Edil şunuň özi ýaly. Ýa bolmasa, bir kartoşkany alýas, kartoşka üstünden bir ýyl geçse şo näme etmek bilen bolýar? Mysarmak bilen bolýar. Iki ýyl geçse öz-özüne içiniň suwy.